köngül yatmaz hiç. Allah ýady bilen tirik bolan dil, gözüm olmak bilen köngül yatmaz hiç. Köngül bassan iman tädegül, bir asylda durar solup gitmez hiç. Bar nymatdan yegdir saglyk madasy. Bar gullukdan nikdir hakyň rızasy. Eger dogry gelse azal kazasy müň ýalbarmak bilen köngül güýtmez hiç. Yigitler, selime bir gulak asyň. Yaransıdan dostluk tamasyn kesin. Gaýsy ýaňa köpdir aşkyň höwesiň, ýatsaň tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Adam oğlu, dünya gelin gitmäge. Gördür senin, barar yerin yatmaga. Jehd edersen salınıp sagan tutmaga. Bir işlere meger aklyň yetmedi hiç. Ey zahan mülkünne gelen serfedar, bir bennemen, köp söz deyip bilmen az. Dünya bazarına pelek, humarbaz hiç söy bilen ansanını tutmaz hiç. Aştu bilen gerçe taparın tenmada. Şirin sözdür zan guluğuna genmada. Zan öýünden hoş netikat aňmada. Garadaşa degen suudek ötmez hiç. Mağtım ulu. Yigitlik bir ýad görünür. Zana tagamada söhbet saz görünür. Ýagşy günler köpüm bolsa az görünür. Yaman günler adam bolsa ötmez hiç.